Gepleyer Azadlyk Radiosyň. Akşamyňyz hayrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 10-njy awgusty hepdeniň penşembe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiň etaty bölegine başlamadan ozal täzelik berdiňler. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýew tanışdyrýarym. 9 awgustda Birleşen Ştatlar Demirgazy Koreýanyň ýadro ýaragyny edinmegi dowam etdirmeginiň rejimiň soňuna getirmegine we öz halkynyň weýran edilmegine getirip biljekdigini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Jim Mattisin bu ýeti sözli duýduruşy prezident Donald Trumpyň Birleşen Ştatlaryň ýadro ýaragy arsenalynyň üstün çykylyp bilinmejegi we onuň hiç wagtda ulanylmajagyny özüniň umyd edýänligi barada bir gün öň eden beýanatyna esaslanylýar. Demirgazy Koreýanyň rejiminiň hereketleri biziň aşa üstünni getirmegimizde eýe bolar we ol ýaragy bätleşliginde ýa-da gozgaýan konfliktinde ýetki çeker diýip Mattis aýtdy. Ol Pxenyany öz-özüne üzgünleşdirmegi, besetmäge we ýadro ýaragy bilen bagly maksatlaryndan el çekmäge ündedi. Mattisin çykyşyndan bir näçe sagat soň Demirgazy Koreýa Ýuwaş okeanyndaky Guam adasyna orta aralyga niýetlenen ballistik raketalary bilen zarby urmak we Ýapon adalaryna 4 sany raketany atmak boýunça planlaryny jemlemek baradaky haýbatyny gaýtalady. Pakistanyň öňkü premier ministri Nawaz Sharif 9 awgustda Rawalpindi'de geçirilen ýörüşden çykyşynda özüniň yglan edilmedik ýerdejileri sebäpli wezipeden çekilmegi hakynda baş suwdyň geçen aýda çykaran kararynyň ses berijilere zarby urýanlygyny aýtdy. Sharif bu çykyş bilen suwdyň kararyny ilkinji gezek köpçüligiň öňünde kommenterledi. Sharif ýurtda syýasy täsiriniň gowşamanlygyny görkezmek üçin Islamabaddan öz dogduk regiony Lahora ýörüş geçirýär. Maňa 3-nji wezipe möhletimi tamamlamaga mümkinçilik berilmedi diýip Sharif aýtdy. Ol öz tarapdarlaryny kanunyň hökmürawanlygy üçin ayaga galmagy çağırdy we 70 ýyllyk taryhynda möhletiň ýarysy çemesini harbiýleriň dolandyrmagyndaky ýurtda saýlanan hökümet baştutanlarynyň hiç biriniň öz wezipesinde gutaryança saklanmanlygynyň sebäpleri barada özüniň diskussiýa geçirmegi isleýänligini aýtdy. Türkiýanyň media maglumatlarynda kanuny gorajak häkimetleriň Islam döwleti toporunyň töweşejisi bolmakda guman edilýän orsetliğiniň tutsak edilenligi, onuň injerlik howa bazasynda Birleşen Ştatlaryň uçarlaryna sürüjüsiz dron uçary arkaly hüjüm etmegi planlaşdyrmagynyň guman edilýänligi habar berilýär. Maglumatda ada gydalmadyk resmiýet algylanyp habar berilişine görä Ruslan Bakiyew diýilip tanadylan Orsetiň raýaty Adana şäherinde injirlik howa bazasynyň daşyny öwrenen wagtynda tutsak edilipdir. Şeýlede maglumatlarda Bakiyewiň Alevi musulmanlarynyň jemgyýetine hüjüm boýunça dildöwüşi gurnamakda guman edilýänligi aýdylýar. NATO'nyň agdaty Türkiýe we Birleşen Ştatlaryň howa güýçleri injirlik howa bazasyndan Siriýada we Irakda Islam döwleti toporuny garşy alyp barýan kampaniýasynda peýdalanýarlar. Türkiýanyň Haberturk telekanaly Bakiyewiň geçmişde Siriýa geçmäge tynanşanlygy sebäpli Türkiýeden deportasiýa edilenligini habar berýär. Orsiýetiň Ankaradaky elçihanasy ýagdaýy öwrenýänligini ma'lum etdi. Täjikistanyň häkimetleri duşanbede adam helakçylygyna getiren ýol hadisasyna sebäpkär bolmakda guman edilýän ulug sürüjüsiniň Milli Howpsuzlyk boýunça döwlet komitetining işgärdigini aýdýarlar. İçeri işler ministrliginiň web saýtynda 10 awgustda çap bolan maglumata görä Milli Howpsuzlyk boýunça döwlet komitetining 24 ýaşly derňewçisi Odil John Sharifow 30-njy ýylda özüniň Mercedes katymly awtologyny 2 tane piýadanyň üstüne sürüp olanyň biriniň ölümine sebäpkär bolupdyr. Hadisadan 11 gün geçen soň sebäpkäriň ady köpçülüge ma'lum edildi. Täjikistanyň we beýleki öňkü Sowet ýurtlarynyň ençemesiniň jemgyýetleri ýokary derejeli resmiýetlerin hem olaryň garyndaşlarynyň gatnaşmagyndaky jinaýatçylyklaryň deriňelmeýänligine we günäkärleriň jazalandyrylmaýanlygyna nägililik bildirýärler. Duşanbäniň häkimetleri şäherde 850 sany gizlin kameranyň yerleşdirilenligini aýdýarlar. Amnesty International guramaty Iranyň 15 ýaşynda tutsak edilen häzir 21 ýaşly raýatyň ölüm jazasyny ýerine ýetirenligini aýdýar. Ali Reza Tajiki 10 awgustda jazalandyryldy diýilip Londonda yerleşýän adam hukuklaryny goraýjy guramanyň maglumatynda aýdyldy. Halkara kanunlaryndaky borçnamalaryna ters gelýän we jemgyýetçilik hem halkara garşylygyna garamazdan Iranyň häkimetleri bu jazalandyrmasy bilen ýene-de çağlaryň hukuklaryna ätkirmezçilik görkezdiler diýip Amnesty International öz beýanatynda aýtdy. Guramanyň maglumatyna görä Tajiki 2010-njy ýylyň may aýynda 15 ýaşynda tutsak edildi. Iranyň Fars regionunyň jinaýat sudy ony adam öldürmekde we erkekleriň arasyndaky jinsy gatnaşyga zor bilen mejbur etmekde aýplap ölüm jazasyna hökm etdi.
Gurama ayıplamaların ören adalatsızdygyny we täjekiniň gynamalara tezewar edilip günäni boyun almagyna esaslanylýandygyny aýdýar. Hormatly radio dinleýijileri, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinläň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabatdan gowşan bir maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Şuň ýagny 10 awgustda İrertirden Parahat 7 etrapçysynyň ýaşaýjylary öz kranlaryna suwun kesilenligini bilip galdylar. Öý upravleniýeleri tarapyndan hiç bir duýduruş berilmeden ilat üçin ahmatsyz wagtda suwun kesilmegi Parahat 7-niň ýaşaýjylaryna juda nägilelik döredýänligini bir etrapçynyň ýaşaýjysy 35 ýaşly Dursun aýdýar. Dursunun sözüne göre, ol özünün 3 çağasını her gün İrden çağalar wagtyna gidýär. İr saat 5'lerde turanımda suwun kesilenligini bildim. Çağalar uykudan oýanýan çağalar su geläýmezmi kadip garaşdym. Emma biz öýden çykýan çak kranlardan su akmady. Ýuwunup ardynmagy su bolmasa, dar kwartiranyň içinde derew bildirýär. Arasalyk hajatlar üçin çağalary daşaralyp çykyp, goloýdaky fontanly kranlaryň boýnuna barmaly boldum. Fontanly kranlardan plastik kaplarda su alyp çağalary ýuwundurdum. Olary ýola salýançam, çağalar bakçydan giyjak almaly boldular. Özümem işden giyjak aldym diýip ýaşyny zeýrenýär. Aşgabatyň Parahat 4 we 7 etrapçylaryna kelişini suwun ýa-da gazyň kesilýänliginden, elektrik togunyň kesilýänliginden ýaşaýjylar juda küsünýänliklerini aýdýarlar. Bu ýagdaý geçen hepdede de dowam etdi. İň bir öwrünüşip bolmaýan ýagdaý bolsa, gazyň suwun ýa elektrik togunyň haçan we onuň näçe wagtlyk kesiljekdigini ýaşaýjylara öňünden habar bermeýärler diýip Parahat 7 ýaşaýyş toplumynyň 69 ýaşly pensioner Gonç daýy hem söhbetdeşligi goşuldy. Ýaşlylar tämirlenip namaz okamaly. Ýaş çağalar ýuwunup ardynyp bakçaga gitmeli. Adamlar iýip içip işe gitmeli. Şeýle wagtlarda öýüňde bir owurt suw tapdyrmasa, onda da köp gatly jaýlarda näme boljakdygyny göz öňüne getirip görüň diýip Gonç daýy aýdýar. Şeýle ara kesmeden soň kranlardan aktyrylýan suwuň bir näçe wagtlap hapy we sary bolýanlygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Onu içimege däl, ýuwunmaga da ähtiýaç edýändiklerini ýaşaýjylardan eşitse bolýar. Elektrik togu kesilen halatyna hem soňra birden güýçli tok gelmegi bilen elektrik enjamlarynyň hatardan çykýan halatlarynyň bolýanlygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat, email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat, email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. 7 awgustdan başlap Aşgabatda ýurduň beýleki regionlaryndan gelip işleýän guruluşyk işçilerini saklamak çäresi başlandy diýip Kronika Türkmenistan neşri habar berýär. Bu neşriň 10 awgustda beren maglumatyna görä işçileri saklayan polisiýa işgärleri olaryň aglawasynyň Aşgabatda wagtlyň hasaba durandy baradaky resmi namasynyň we işlemek hakyndaky ruhsatnamasynyň ýokdugyny öňe sürýärler. Bu çäreniň netijesinde Aşgabatdaky guruluşyk işleriniň köpüsi togtady, hususan da Miriýede etrapçasynaky ýaşaýyş jaýlaryň guruluşy togtady. Polisiýa tarapyndan saklanan işçiler Otlyda öz ýaşaýan sebitlerine uğradylýar. Ýol çykdyjylary işçileriň hasabyna amala aşyrylýar diýip neşir öz ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp ýazýar. Vilayetlerden Aşgabada gelip dürli guruluşyk obyektlerinde işleýän içerki migrantlaryň öz ýaşaýan sebitine uğradylma bilen baglanyşykly çäreniň güýçlenendigine Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri hem tasdiklaýarlar. Aşgabatyň Parahat 7 we Parahat 8 sebitlerinde ýaşaýyş jaýlaryň guruluşyny amala aşyrýan hususy eýçilikdäki firmalaryň käbir eýeleriniň adatlygyň ýurt içindäki çeşmelerini aýtmagyna görä, şu günler
Havarlar polisiýa resmiýleri günne adynyň 2 gezek guruluşyk barýan sebitleri aýlanyp işçilerden şahsiýetini anyklayan dokumentleri, ýaşaýan jaýynyň we Aşgabatda ýazga durandygy hakyndaky resmi namalary görkezmegi talap edýärler. Polisiýa bu dokumentler bolmadyk işçilere desini, ýaşamagyň düzgün tertibini bozanlyk hakynda aýplama bildirýärler. Biz käbir işçilere kireni jaý tutup, goşmaça çykdyjy etmesin diýip, guruluşyň tamamlanan jaýlaryna ýatyp turmagy ruhsat berýärdik. Olarda Aşgabatda kireni jaý alanyny barada resminama ýok. Şeýlelikde köp işçimiz ýygyna öz vilayetlerine dolanmagy mejbur bolurlar. Dip adynyň efirde agdalmazlygyny soran hususy guruluşyk firmanyň eýesi aýtdy. Käbir hususy firma eýeleri bolsa oktyabr aýynyň 1-nji 10 günlügi tamamlanýança guruluşyk işleriniň togtadylandygyny we şol sebäpli işçileriň öz ýaşaýan sebitlerine uğradylandygyny aýdýarlar. Bundan bir näçe gün ozal geçirilen hökümet maslahatyny ýurdun içeri işler ministri Aziýa oýunlarynyň geçýän döwrüni, Aşgabat şäherini, awtologlaryň hereketiniň şäklendiriljektigi hakynda döwlet başçylygyna hasabat berdi. Bu bizim öz işgärlerimizi wagtlaýyn işden boşatmaga sebäp bolan zatlaryň biri. Sebäbi paýtagtda awtologlaryň hereketi şäklendirilse, bu birinciden işçileriň wagtyna işe gelmegini, ikinciden uly ýük maşinlaryny, guruluşyk materiallaryny getirmek mümkinçiligini bökdüýär. Şol sebäpli biz işçilerimize wagtlaýyn öz ýaşaýan sebitlerine dolanmagy maslahat berdik. Dip hususy guruluşyk firmanyň eýesi aýtdy. Türkmen häkimetleri Aşgabatda ýazga durmadyk ýa-da ýaşamaga jaý kireni alandygy hakyndaky resmi namasy bolmadyk welaýetden gelen türkmen sanlaryň öz ýaşaýan sebitlerine uğradylmagy bilen baglanyşykly çäräniň güýçlendirilmegi we onuň sebäpleri barada häzirlikçe hiç ýyly maglumat ýa-da düşündiriş bermän gelýärler. Ýatladyp geçsek Aşgabatda ýurdun beýleki künjeklerinden işlemäge we umuman paýtagta gelýän welaýetlilara garşy resmi derejedäki dürli çäklendirmeler 2015-nji ýylyň aýagyndan girdilip başlanypdy. Şonda Aşgabatda welaýet belgili ulaglaryň girmegi gadagyn edilip, bu düzgünü bozanlara administratiw çäre görülip başlandy. Şeýle-de paýtagtda işlemekçi bolýan welaýetlilerin diňe iş ruhsatnamasy resmileşdirilenden soň işe kabul edilmeligi barada täze düzgün girdilipdi. Öz sebitinizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazan. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günneligi bilen men ýoksun Anurwan. Ozalky Sowet Soýuzyny şol sanly türkmen sanyny 1937-38-nji ýyllarda amala aşyrylan köpçülikleýin repressiýalaryň başlananyna şu ýylyň awgustyny 80 ýyl bolýar. Emma türkmen medeniýetiniň taryhyň bu ganly sahypalary barada näme üçindir az maglumat berilýär. Rus medeniýetinde çap edilen maglumatlara görä 1930-40-njy ýyllar aralygynda 8,5 millionyň gowrak adam Staliniň sosial siýasatynyň pidasy bolýar. Olaryň 760 000den gowragy rewolýusiýa garşy jenaýatlar üçin ýylip atılıp öldürilýär. 1 million çemes adam kulakçylyga çekilip sürgünlenýär. Yarım milyona golay adam bolsa Sowet türmelerine helak bolýar. 1933-nji ýylyň aşlygyny 6,5 milyon adamyň ölenini gaýdylýar we ortaýetin döwlet dumasy bu adamlar owa hojalygyny zorlukly kollektiwleşdirmek siýasatynyň netijesinde pida boldy diýip hasaplaýar. Adam zaýaçylygynyň esasan 1930-31, 32 we 33-nji ýyllarda köp bolanyny üçin bilen 7 milyon adamyň öldürilenini gaýdylýar. Şeýle-de Rus medeniýetini deňeşdirmek üçin 1941-44-nji ýyllarda SSR-iň basyly bolan territoriýasyny demograflaryň hasaplamalarına görä 4,5 milyon töwerek adamyň öldürilenini gaýdylýar. Tarihi ul terror ady bilen giren 1937-38-nji ýyllarda SSR İçeri İşler Ministrliginiň 1953-nji ýyldaky maglumatyna görä NKVD organlary 1,600,000 golay adamy tutsak edipdirler. Olardan 682 000 golay adam atylyp öldürilipdir. Eýsem bu repressiýa Türkmenistanyň nähil başlandy we onuň pidalary hakynda näme bilinýär?
1937-nji ýylyň iýul aýynda Bütün Soýuz Kommunistik Bolşewikler Partiýasynyň Merkezi Komitetiniň partiýa kollegiýasyna Yakow Çubynyň ýolbaşçylygyna 8 adamdan ibaret ýürüýte topar döredilýär we olar Türkmenistanyň halk düşmanlaryny sosializmiň garşysyna göreşýän elementleri ýok etmek, jemgyýeti araşdyrmak üçin Türkmenistana berilýär. Çubynyň gün Moskwa garaşly we çäklendirilmedik hukuk verilen topary 37-nji ýylyň awgust aýynyň başynda Türkmenistana gelip 3 adamdan 5 adamdan ibaret aýdan diýen ýerli suwutlar döretmek esasynda öz işine başlaýar. 5 adamdan ibaret suwutlaryň düzümini üçlüklerden tapawutlukda ýerli resmilerden başga owa şugullar, adam satýanlar hem girilipdir. Türkmen tarihinin ak tegmillerini yakından öğrenýän ýazgy Amanmurat Bugaýewiň berýän maglumatyna görä, Yakow Çubynyň topar 1937-nji ýylyň awgustundan 1938-nji ýylyň noýabr aýyna çenli işleýär we şu aralykda Türkmenistanyň 15660 adam halk düşmany, sosialistik jemgyýeti ýat bolan element, kontrolsyoner, daşary ýurt içaltyn ýaly aýplamalar esasynda suwut jogapkärçiligine çekilýär. Şeýlede ýazdy bu adamlaryň 5008 sanatynyň atywy hökm edilenligini belliýär. Çubynyň toparynyň bir ýyldan tehel köprek wagtda geçiren araşdyrmalar netijesinde tarihi maglumatlardan belli bolşuna görä Gaýgysyz Atabaýew, Nedirbay Aýtakow ýaly türkmen siýasatçylary hem atylyp öldürildi. Şeýlede tarihi maglumatlar Çubynyň 1937-nji ýylyň oktýabryndan 1939-njy ýylyň noýabryna çenli aralykda Mikhail Fonin birinji sekretarlyga bellenýänçä Türkmenistan Kommunistik Bolşewikler Partiýasynyň Merkezi Komitetiniň birinji sekretary bolup işländigini görkezýär. Çubynyň döreden 3-5 adamly suwutlar netijesinde halk düşmany bolmak üçin wezipeli adam bolsaň, olary iş başarýan, il günüň agysyna aglaýan adam bolmaly diýip ýazdy Amanmurat Bugaýew belleýär. Ne bir anyk mysal Gaýgysyz Atabaýew barpa 20-nji ýylda basmaçylygy döredenim, basmaçylyga meçe örenem biz bolşewikler diýip bütün Türkistan 5-nji gurultaýyna ýörüýte çykyş edýär Atabaýew. Mundan zorlukly kollektiwleşdirme döwründe de Atabaýewiň eden çykyşlary bar. Ol bizde oň ýaly baýlar ýok. Paýlaşaly isek ýerken, emma suw ýok. Ortada ýan baý kulak edip, baýlar toslap tapmalyň. Adamlar sürgün edip, ýurdundan aýyrmalyň diýip ol 1929-30-njy ýyllarda hem bagyryny paralan adam diýip Amanmurat Bugaýew Azatlyk radiosy bilen telefon söhbetdeşligini aýtdy. Gaýgysyz Atabaýew ýaly adamlardan tapawutlukda ýöneköy wezipesi adamlaryň halk düşmany bolmak üçin olar owadaşlarynyň, goňşularynyň ýa başga bir adamyň baryp öten akşam şunyň öýüne 2 san atly geldi. Olar men daşyndan tanaýaryn. Olar plan masmaçy toparyň adamlary da diýip ýa-da plan aýyň garnasy, baýyň guýrugy Sowet hökümetine garşy gurrun etdi diýip satmagy, ýamanlamagy ýeterlik suwutnama bolýar diýip ejir seken adamlaryň garnaşlary gurrun berýärler. Odal keslerin başka respublikalarında sol sahanda orsiyyette esser tarihinin ak tegmillerinin 1980-nji ýyllardan bäri has dogrusul öwrenilýändigine garamazdan bu meselede Türkmenistanyna dowam edýän dymyşlygyň sebäbi näme diýilmegi mümkin. Türkmen tarihçilerinin ve yazılarının Mikhail Gorbaçov'un açıkçanlık dövrününe, esser dövrünündeki Türkmen tarihi barada hakikati açma uğruna başlayan tagarlaları, yerli tinçilerin köpüsünün pikirine göre Türkmenistan'ın ilkinci prezidenti Sapar Murat Niyaz'ın şahsiyet kultunun güýçlenmegi esasında togtadyrly. Gurbanul Berdimuhammedow 2007-nji ýylyň başynda häkimet başyna gelenden soň bu meselede käbir üýtgeşmeler boldy. Tarihçi ýazgy Amanmurat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä 2009-njy ýylda Türkmenistanyň 9-njy klas okuwçylar üçin niýetlenip Türkmenistanyň tarihatly okuw kitaby çap edildi we onuň 249-251-nji sahypalaryna Çubynyň topary we köpçüliklerin jazalanyş şäherler hakynda gysgaça maglumat berildi. Şeýlede Bugaýew şol döwürde döwlet derejesinde geçirilen ýygnaklarda bir gezek Türkmen döwletiniň düýbini tutmakda iş bitiren adamlar hökmünde Gaýgysyz Atabaýewiň, Nedirbay Aýtakowyň atlarynyň hem agdalanlygyny, emma soň olaryň ýene yglan edilmedik gadaganlygy düşenligini aýtdy. Türkmen metduwatyndan tapawutlukda Rus metduwatyny 1937-38-nji ýyllarda atuw jazasy berilenleriň palta bilen kellesiniň çapylyp, ýüp bilen bogulup, loğum bilen urlup öldürülen halatlarynyň hem az bolmanlygy, aýarlaryň atylmadan öň jynsy zorlugy tezewar edilenligi, NKVD-niň türmeleriniň işgärleriniň arasynda bir urguda kimken adam öldürmeşek ýarşynyň gurnalanlygy habar berilýär.
Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri barada aralyklaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlar gündeligimizi hormatly arkadagatly rubrikamyz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk radiosyna okuwçylarymyzdan gelýän hatlarda türkmenistanlylar ýurtda bolup geçen ýagdaýlar barada özlerini aladalandyrýan meseleler barada hat üstü bilen habar berýärler. Bu rubrikamyzda öňe sürilýän pikirler diňe okuwçylarymyzyň öz şahsy pikirleri bolup Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar. Gelen nowatdaky hatda şeýle diýilýär. Daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň ençemesi mektepde alan bilimleriniň şeýle bir pestigine garaşmanlygyny aýdýarlar. Aýratynam ilmi sapaklara gezek gelende, emma olaryň bilimi gıda ýurtlarynyň studentleriniň arasynda iň pes bolup çykdy. Munyň sebäplerini düşünmek üçin okuwyň ýokary hili bolmagynyň esaslarynyň nämeden ibaratdygyna düşünmek gerek. Bilim sistemasy boýunça bilermenleriň pikirine görä bu ýokary hünärli mugallimleriň hem okuw jaýlarynyň ýolbaşçylarynyň saýlanmagyna bagly bolup durýar. Şeýle her bir okuwçynyň bilim almagynyň el ýeterliligine we okuwçylaryň bilimine hakyky bahanyň berilmegine, mugallimleriň pula satylmazlygyna bagly bolup durýar. Diýip okuwjymyzyň haty şeýle dowam etdirilýär. Gynatykda Türkmenistanda bu takyk prinsipler bozuldy we Türkmenistanyň bilim sistemasynda ulanylmaýar. Ýurtda mugallimleriň her bir tapag üçin saýlanyp seçilmegi ýoly goýulmady. Tanışlyk ýa-da okuw jaýynyň ýolbaşçysyna para peşkeş arkaly tötänden mugallim bolýanlar bar. Mugallimleriň göz garaýşy umumy bilim boýunça söz baýlygy gowşak bolýar. Mugallimler öz bilim derejesini ýokurlandyrmagy höwes bildirmeýärler. Klasslarda okuwçylar üçin bilimiň el ýeterliligi hem deň däl. Adatça kiçik klasslardan başlap çağalary özüniňki ýa-da keseki diýen toporlary bölýärler. Gruply enatalar para peşkeş bilen öz çağalaryny başgalardan aýratyn topary bölýärler. Klass mugallimlerini öz çağalaryna ilkinji nowatda üns bermäge mejbur edýärler. Klass jurnallaryndaki bahalar obyektiv däl, galp baha goýulýar. Bäşlikçileriň bilimi dolu bolmaýar. Bu zatlar çağanyň daşary ýurtlarda okuyan wagtynda soň äşkär bolýar. Mugallimler bilen meseleleri özüçe çözmäge öwrençen türkmen studentleri soň Türkiýede, Belarusda, Ortaýatda ýokary okuw jaýlarynyň mugallimleriniň synaglarda kömek bermek üçin sowgat almak islemeýänligine ýaşlar soň gengalýarlar. Emma bilimiň hilinde korrupsiýanyň getirýän täsirinden başga da bilim pudagynyň dolandyrmagynyň hem bilim prosesiniň gowşak ýeri bolup durýany meňzeýär. Bilimiň hiline komissiýalar gözükçülük edýär. Olaryň işi mugallimlerden ýygnalan para peşkeş bilen öpçün edilýär. Ýurdun her bir ýokary okuw jaýyna girmek ýa-da çağany bir mektepden başga mektebe geçirmek üçin her ýyl gitdigi çartýan nyrklar bar. Meselem geçen ýylda çağany ýöneki mektepden türkmen rus mektebine geçirmek üçin 20.000 Amerikan dollaryny tölemeli. Şeýle gynandyrjy ýene bir fakt bar. Ýurtda her bir sowatçy adam 10.000 Amerikan dollaryny töläp aviasiýon tehnikumuna girip bilýär we geljekde şeýle jogapkärçiliksiz ýagdaý ýüzlerçe adamyň helakçylygyna ýol açmagyna getirýär. Geçen ýylda ýurdun Politehnik Universitetiýatyna paranyň möçberi 50.000 Amerikan dollaryna barabar bolupdy. Medisina Universitetiýatyna hem Döwlet Universitetiýatyna 70.000 Amerikan dollaryna barabar bolupdy. Eň gyzykly ýeri şeýle uly möçberli tölege garamazdan bu okuw jaýlarynda da bilim berilmeýär. Dip Azatlyk radiosynyň hormatly arkadaş rubrikasyna gelen hatlaryň birinde aýdylýar. Hormatly radio dinleyijiler, biziň bu rubrikamyzda öňe sürilýän pikirler diňe dinleyijilerimiziň öz şahsy pikiri bolup, Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin.
Demiradı Koreya aýgytly duýduruş hökmünde Birleşen Ştatlaryň Guam adasynyň golaýyna raketa atmak baradaky jekmejek planyny elan etdi we prezident Donald Trump'a diňe absolut güýjüň işe yarajakdygyny ýa-da täsir ýetirjekdigini aýtdy. Demiradı Koreýanyň döwlet eýetçiligindäki KCNA habar agentliginiň Koreýanyň halk armiýasynyň strategik güýç bölüminiň komandiri general Kim Rak-gyoma salgylanyp aýtmagyna görä, Pyongyang Hwasong 12 kysymly raketalarynyň 4 sanysyny Yaponiýanyň adalarynyň üstünden Guam adasynyň kenaryndan 30-40 kilometr uzaklyğa atmagy planlaşdyrýar. Ýoş okeanynyňky Guam adasy Demiradı Koreýa adasyndan ortaça 3400 kilometr uzaklykda ýerleşýär. Bu adada Birleşen Ştatlaryň harby bazasy hem ýerleşip, onda 160.000 çemese adam ýaşaýar. General Kim agdalýan planyň şu ýylyň awgust aýynyň ortalaryna tamamlanjakdygyny we soňra Koreýanyň halk armiýasynyň Demiradı Koreýanyň lideri Kim Jong-unyň buyruguna garaşjakdygyny aýtdy. Şeýle-dol Trump'yň dowam edýän agyr ýagdaýa düşünmän, ot, alaw we gadap baradaky bolgusyzlyklary aýdandygyny sözüniň üstüne goşdy. Ol muny aýtmak bilen Trump'yň Pyongyana islendik haýwatyň bu dünýäniň hiç wagt görmedik ot, alaw we gadap bilen garşy alynjakdygy barada 8 awgustda eden çykyşyna salgylandy. Şeýle oglan bilen sesli dialog geçirmek mümkin däl we oňa diňe absolut güýç täsir ýetirir diýip Kim aýtdy. Bu beýanatdan soň Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Rex Tillerson Trump'yň Demiradı Koreýanyň lideri Kim Jong-un düşüner ýaly dilde güýçli duýduruş berendigine, sebäbi onuň diplomatik dile düşünýäne meňdemeýändigine ynanýandygyny aýtdy. 9 awgustda Trump Twitter sosial ulgamynda paýlaşan tweetinde Birleşen Ştatlaryň ýadro arsenalyny öwüp, biz bu güýji hiç açan ulanmaly bolmaz diýip umyd edýär. Ýöne biziň dünýäde iň güýçli ýurt bolmadygymyz wagt hiç açan bolmaz diýdi. 10 awgustda Günörtä Koreýanyň armiýasy hem beýanat ýaýrady, Pyongyana hüjüm amala aşyrylsa, onda onuň ýaranlaryň güýçli we netijeli aralyşy bilen ýüzüýüz boljakdygyny duýdurdy. Yaponiýanyň ministrler kabinetiniň baş sekretary Yoshihide Suga Pyongyanyň Guam adasynyň golaýyna raketa atmak baradaky haýwaty düýbünden kabul ederliksiz diýdi. 9 awgustda Birleşen Ştatlar Demiradı Koreýany dowamly ýadro ýaragyny edinmek ugrunda dyrjaşmagynyň öz rejiminiň soňlanmagyna we halkynyň weýran edilmegine sebäp bolup biljekdigini duýdurdy. Ýeti sözler bilen beýan edilen bu duýduruş Birleşen Ştatlaryň gorunmak sekretary Jim Mattis tarapyndan ýaýradylyp, ol prezident Donald Trump'yň Birleşen Ştatlaryň ýadro arsenalynyň deňi taýynyň ýokdugy we özüniň onu ulanma hiç açan mejbur bolmadygyny umyd edýändigi barada şol güni ýerden eden çykyşyna esaslanýar. Demiradı Koreýa rejiminiň hereketleri bilen biziň hereketlerimiziň ara tapawdy gaty uly bolmagyny dowam etdirer we ol ýaraglanşyk bilen baglanşykly eslendik ýaryşda ýa-da krizisde ýeňilişe tedewar bolar diýip Mattis Pyongyany özüni üzüňeleşdirmek we ýadro ýaragyny edinmek ugrunda dyrjaşmagy bethetmäge çagyrdy.